Aşgabatdan uğralan gahryman arkadamyň uçary bir näçe sagatdan soňra Fransa Respublikasynyň paýtagty Paris şäheriniň Orly halkara howa menziline gelip gondi. Bu ýerde gahryman arkadamdy Fransa Respublikasynyň resmi adamlary, şeýle hem ýurdumyň wekiliýetiniň agdalary mehirli garşadylar. Howa menziline türkmen halkynyň milli lideri gahryman arkadamyz Fransiýanyň resmi wekili bilen söhbetdeş boldy. Dostlukly ýurdun wekili türkmen halkynyň milli liderini mehirleme bereklep, Fransiýanyň Türkmenistan bilen köpürli hyzmatdaşlygy ýokary baha berýänini bellädi. Hemde gahryman arkadagymda taparynyň üstünlükli geçmegine arzuw etdi. Gahryman arkadagymyz hoşnuýetli sözler üçin minnetdarlyk bildirip, Türkmenistanyň Fransiýa bilen köp ýyllaryň dowamyna netijeli gatnaşyklary alyp barýanyny, dürli ulgamlarda ýola goýulan iki taraplyň hyzmatdaşlygyň işiň üstürlýänini kanagatdan bilen bellädi. Bellenşýäli beý sapar Türkmenistan bilen Fransa Respublikasynyň arasyndaky köpürli hyzmatdaşlygyň mundan beýlekde okunly ösdürmegine kuwatly iterge berer. Hemde türkmen fransuz gatnaşyklarynyň taryhyna täze sahypany açar.